Soňky bir näçe günden bäri Ýalňyjy Türkmenistanyň Mary welaýatynda ýeti benzin gytçylygy döredi. Yerli ulug eýelleri munyň duýdansyz ýüze çykandygyny, seýlede uluglaryny ýalňyç guýdurmak umydy bilen sol tandy çetki etrapdyr şäherlerden hem sürüjüleriň merkezi Mary şäherine köpçülikli ýagdaýda gelýändiklerini gurrun berdiler. Marada 30 sentyabr ýerdenden bäri benzin asla bolmady. Şäheriň dürli ýangıç stansiýalarynda nowata duran ýüzlerçe ulagy synlasa bolýardy. Käbir sürüjüler eri plastik çüýşeli köçeleriň gyralaryna çykyp, geçip barýan ulaglardan benzin hem soradylar. Diýip Marly ulag sürüjüsi 2 oktýabrda giýişlik yerli habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetiniň efirde aýan edilmezligini soran söhbetdeşimiz Marynyň käbir ýalňyç stansiýalarynda hili has pes benziniň çäkli mukdarda satylandygyny hem bellidi. Maraşhava tuly ýoluň ugrunda ýerleşýän Goşkinski proyezd adlandyrylýan ýangıç stansiýasynda her ulaga A80 markaly benziniň 20 litri berildi. A92, A95 benzin asla ýokdy. Bu barada ýöriti bildiriş hem asylypdyr. Hili pes bolsa-da bu çäkli berilýän ýangıjy guýdurmak synanşygynda 4 setirden düzülen 600 metrlik uly nowaty döredi. Diýip söhbetdeşimiz nykdy. Ol nowatlarda dawa jenjelleriň hatda ýakalaşmalaryň hem bolýandygyny, sol bir wagtda benziniň ýokdugy aýdylýan ýalgyň stansiýalarynda adamlaryň benziniň gaýtadan gelmegi umydynda bir näçe günnäp uluglarynda ýatyp turýandyklaryny hem aýtdy. 1 oktýabrda Murgap ýolundaky ýagny Galkynyş bazaryň golandaky ýangıç stansiýasynda bir ulag bilen A80 markaly benzin getirildi. Maul benzin 2 sagatyň dowamında desini götürdi. Yerli hünärmenler nowatdaky ýangıjyň kaçan gaýtadan geljekdigini bilmeýändiklerini aýtdylar. Diýip söhbetdeşimiz saýat bolan wakalaryny gurrun berdi. Bu ağırlykda hil taýdan has pes hasaplanýan benziniň käbir ulaglary tandan çykarýandygy hem bellenilýär. Ýa-da hem degişlilikde täze öndürilen ulaglar A80 benzini goýanlaryndan soň asla otlanmady. Sürüjüler muňa nägileligini bildirjek bolsalar da ýangıç stansiýasyndaky işgärler munyň özlerini bagly däldigini diňe getirilip berilen ýangıjy paýlaýandyklaryny düşündirjek boldular. Diýip Marly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Ol benziniň ýalňyç stansiýalarynda nitmeginiň izi bilen taksi töleglerini hem ýokurlanandygyny, mysal üçin Mary bayramaly arlygynda gatnaýan taksileriň ozolky 15 manat tölegini 20 manada çykarandyklaryny hem belledi. Marynyň häkimliginden benzin gytçylygy bilen bagly emele gelen ýagdaýlar barada resmi düşündürüş ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmenistan ýalňyç serişdelerine baý döwlet bolup British Petroleum'un 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä ýurdun 600 milyon barrele barabar subut edilen newit gorulary bar. Şol bir wagtda soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar, nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satuwdan aýrylýar. Bu ýagdaýlaryň fonunda döwletiň gözegçiligindäki media bu noktanlyklar barada dymyp, daşary ýurtlara eksport edilýän ulug ýalňyjy barada habar berýärler. Yarım resmi hükümetçi Nesir Özbek metbuatyna salgylanyp 2020-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistanyň goňşy Özbekistana 11,7 milyon litr benzin eksport edendigini habar berdi. Munyň bilen Türkmenistan Özbekistana benzin eksport etmekde Russiýadan soň 2-nji orunda gelýär. Marda emele gelen ýalňyç gytçylygy Russiýanyň Ukraina itahaty çözmeginiň arasynda tutuş dünýäde, hususan da Ýewropada ýalňyç energiýa terişdeleriniň bahalarynyň ýiti derejede gymmatdan wagtyna gabat geldi.